Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanda tamamlanan gally orugynyň anyk netijeleri agzalmazdan üstümizdäki ýylyň buğdoý plany keskitlendi. Üstümizdäki ýyl Türkmenistan 1.600.000 tonna buğdoý hasylyny ýygnamagy maksat edinýär. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň ýazmagyna görä 17 awgustda geçirilen hökümet maslahatyna prezident Berdimuhammedow karary ol çekip kärinneçiler üçin degişli buğdoý plan boşnamasyny keskitläpdir. Bu karara laýyklykda 2019-njy ýylda Türkmenistan boýunça güýzlük buğdoý üçin jemi 760.000 hektar meýdan ýer bölüp bermek hemde 1.600.000 tonna däne taýýarlamak gödöňüne tutulýar diýip TDH ýazýar. Bellemeli ýeri Türkmenistanyny geçen aý tamamlanan gally orugynyň netijeleri boýunça anyk sanlar entek ma'lum edilmedi. Resmi metbuatda diňe töwerekläp buğdoý meýdanlaryndan 1 milyondan gowrak hasyl ýygnaldy diýilýär. Geçen ýyl Türkmenistan boýunça 1.600.000 tonna gally hasyly gödöňüne tutulupdy. Ýöne häzir gally orugy tamamlandy diýen ýaly gallanyň özümizden artyk galýan möçberini daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýip TDH 5-nji ýylda Türkmen prezidentiniň sözlerini getirdi. Azatlyga ýurdun içinden gelip gowuşýan habarlardan ma'lum bolşuna görä häzirki wagtda ýurdun dürli künjeklerini un ýetmezçiligi dowam edýär. Şeýlede tamamlanan buğdoý orugynyň netijeleri boýunça takyk sanlar agzalmaýan wagty resmi metbuatyň ýazmagyna görä Türkmenistanyň prezidenti 30-njy iýulda ýurtda owa hojalyk işleriniň alınıp barlyşyna bagyşlap häkimler bilen geçiren video şekilli iş maslahatyny bu puda tanqid etdi. Yerlerde traktorlaryň we beýleki tehnikalaryň üstümizdäki paýta ýygymyna we güýzki buğdoý ekişine taýýarlyk işleriniň derejesiniň pesdigine nägililik bildirdi. Bu maslahatyň gabadyny azatlygyň ýurdun içindäki habarçylar bilen söhbetdeş bolan daýhanlar tamamlanan buğdoý orugyny agla we kärinneçiniň döwleti bergili çykanyny habar berdi. Meniň tanaýanlarymdan buğdoý planyny dolan kärinneçe duş gelmedim. Welaýatyň kärinneçileriniň towsun göterimi bergidar çykypdyr diýip Daşowudly bir daýhan aýyň başyna azatlygyň welaýatdaky habarçysyna gurrun berdi. Aty çykyş eden Daşowudly kärinneçi berjay edilmedik buğdoý plan boşnamasy sebäpli onlarca daýhanyň prokuratura çağırylýanyny habar beripdi. Bu ýylky gally orugynyň gysga chronologiýasyna ser salynsa 20-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti karary ol çekip 2018-nji ýylyň gally hasylyny ýetkisiz ýygnamak hemde gallaçylar bilen wagtyny hasaplaşmak barada döwlet toporuny döretdi. 25-nji maýda häkimler bilen gün aragatnaşykda ýurdun vilayatlaryna gally orugyny başlanmaly günleri keskitledi. 27-nji 28-nji maý gejesi Daşowud we Lewap vilayatlaryny duýly tupan gurşa hawaldy. Agronomlar bu tebii hadisanyň ýurdun owa hojalygyna oňoýsuz täsir edenligini ananýar. 6-njy ýylyny Ahal Mary we Lewap vilayatlarynyň gallaçylary 13-nji ýylyny Daşowud we Balkan vilayatlary gally orugyna girişdiler. Oruga girişilmegi bilen Türkmenistanyň döwlet teşrigine habar serişdelerine ýurt boýunça gally orugynyň barşy barada berilýän habarlaryň depgini güýçlendi. Ýöne iýun aýakla berenne döwlet metbuatyna gally barada habarlar boýunça dymyşlyk aralaşdy. 5-nji ýylda prezident anyk sanlar agzamazdan ýurtda buğdoý orugynyň tas tamamlananyny oglan etdi. 17-nji ýylda garaşsyz habar serişdeleri Türkmen metbuatynyň gally dymyşlygyna ünsü çekdi. 30-njy ýylda prezident ýurdun owa hojalyk pudugyny tanqid etdi. Görnüşinden geçen ýyllardan tapawutlykda bu ýyl Türkmen telewizionyny bankomatlardan maňlaýyna syýylyp pul nagatlaşdyrýan buğdoý planyny dolan daýhanlar baradaky reportajlar heniz efire berilenok. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosu'nun azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarla.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Marynyň bankomatlaryna nagd ýetmezçiligi duýulýar. Daşowdyň bazarlaryna gymmatçylyk dowam edýär. Daşowdy welaýatyna ilata günnelik zerur bolan adyk haritlaryň gymmatçylygy dowam edýär. Azatlygyň Daşowdy welaýatynyň howpsuzlyk sebäpli atly çykyş edýän habarçysy welaýatyň bazarlaryna soňky bahalar barada 20 awgustda habar berdi. Şu gün $1 20 manat 60 tenge diýip habarçy aýtdy. Ol orsiýetde we Türkiýede dollaryň yerli pula bolan gatnaşygyna üýtgeşmeleriň şol ýurtlarda gazanç edip, Türkmenistana maliýe serişdelerini uradýan migrantlara täsir edýänligi barada olaryň dogan garandaşlarynyň beren gürrüňlerini agdady. Qara bazarda dollar sewdasyny edýän dollarçylar onuň bahasynyň ýene-de gymmatlajakydygyny çaklaýarlar. Türkiýedäki we orsiýetdäki türkmenistanly migrantlaryň uradýan pullary 50-60% azalypdyr diýip habarçy aýtdy. Ol azyk önümleriniň gymmatlan bahalary barada gürrüňe dowam etdi. Daşowdylaryň iň köp isleg bildirýän gara çaýynyň bahasy geçen hepde biraz arzanlap, onuň 1 kilogramy 150-170 manat aralygynda bahalanypdy. Häzir şol 225-250 manat aralygynda satylýar. Adamlar gruplarynyň çatdygyndan kimler 50 gram, kimler 100 gram ölçäp çaý satyn alýarlar diýip habarçy bellidi. Onun sözlerine göre Daşowdyň bazarlaryna orsiýetde öndürilen şekeriň bahasy ýene-de gymmatlady. Türkmenistanda öndürilen tüýjü kökelerem geçen hepde bilen deňeşdirenigini adyndan 20% gymmatlady diýip habarçy sözüne goşdy. Ol İrandan getirilýän hodyň 1 kilogramynyň bahasynyň 250 manatdygyny, munyň ozallar 50 manatdan bahalananyny habar berdi. Daşowdyň baý bazaryna 1 kilogram etiň bahasy 40 manat, jylky etiň kilogramy 64 manatdan satylýar diýip habarçy bellidi. Ol sözüniň dowamyny bazarlarda satylýan etiň hiline yerli ýaşaýjylaryň şüpheli garaýanlygyny, bazarlardaky etleriň arasyna rengi garalyp giden etleriň goşulyp satylyp başlananyny habar berdi. Ahalda öndürilýän üzümüň 1 kilogramy Daşowdyda goloýdy 4 manatdan satylýardy. Häzir şol 15 manatdan bahalanýar diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen töhbetdeş bolýan Daşowdylar vilayetdäki un gutçylygyndan şikayet edýärler. Iň bellemeli ýeri Daşowdy 2 aý bäri un tapdyrmaýar. Hiç bir etrapda un ýok. Indi gurbanlyk sadakalaryny buhanka çörek tapylsa beräýmeseler, un problemasy sebäpli köp hojalyk näme etjegini bilen ok diýip habarçy bellidi. Awgustyň ortasynda türkmen häkimetleri Daşowdyda onsuz hem çäkli derejede berilýän uny satyn almagyň düzgünlerine goşmaça talaplary girizipdiler. Mundan beýle her aýda adam başyna berilýän 2 kilogram uny satyn almak üçin adyndan bir aý öňünden un alýan dükanyna baryp nowata ýazylmalydygyny, hemde şol pursatyň ödünde de unyň bahasynyň tölenmelidigini Azatlygyň habarçysy 14 awgustda habar beripdi. Ahal ýagynyň 1 litri 20-22 manat aralygynda satylýar. Orsiýetde öndürilen 1 litrlik günebakar ýagy 50 manatdan bahalanýar. Daşowdyda öndürilen çygyt ýagy tapdyrmaýar diýip habarçy aýtdy. Ýatlasak iýulyň aýagyna Daşowdyda 5 litrlik orsiýetde öndürilen günebakar ýagy 100-150 manat aralygynda satylýardy. Habarçy vilayatyň dermanhanalaryna zerur dermanlaryň aňsat tapdyrmaýanlygyny, bir sanjymlyk ampetsiliniň bahasynyň 26 manada durýanlygyny bellidi. Bu aralykda Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty düýün çap eden habaryna Mary şäherindäki bankomatlarda nagd ýetmezçiliginiň duýulýanlygyny habar berdi. Hatda banklaryň ödüne ýerleşýän bankomatlarda da pul tapdyrmaýar diýip tağ çeşmelerine salgylanýar. Vilayet polisiýa bölüminiň hemde beýleki güýç guruluklaryň edara jaýlaryna ýerleşýän bankomatlarda el mudamy diýen ýaly nagd tapdyrýar. Ýöne ol bankomatlardan diňe degişli guruluşlaryň işgärleri pul nagdlaşdyryp bilýärler. Ýöneköý adamlaryň ondan peýdalanyp bilmegi üçin tanış gerek diýip neşir ýazýar. Türkmenistanda häkimetler bu habarlary ne tasdiklaýar ne de inkar edýär. Ýöne düýün Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda prezidentiň Gumo watan awtowlugy gumdan çykarşyny görkezýän video şekiller efire berildi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra.
Aşgabatyň döwlete değişli dukanlarında çilim gaýtadan satyga çykaryldy. Şeýlede paýtagtda un, şeker, ahal ýagy we çilimden soňra Türkmenistanda öndürilen Coca-Cola önümleri hem çäkli möçörde satylyp bir adam onuň diňe bir utusy berilip başlandy. Adatlyk radiosynyň paýtagta habarçysynyň tasdiklamagyna görä geçen hepdäniň sişenme gününden başlap döwlet eýçiligindäki dukanlarda çilimiň satygy ýatyrylypdy. Aradan bir hepdä goly wagt geçen soň 20 awgustda onuň satygy çäkli möçörde gaýtadan dikildi. Her adama 2 utu çilim satılıp başlandı. Şunun iyiden zandan faqat 5'lerden 5'in erinden meslep tuzda dukanlarının önüne novotlar kenarıya vurup çilim için novota drolların novotu ayağın özleri tutmasından çilim satlarını bir yıldan köprek kostlar kadar şu çilim erkadında novotu vurdu. Sonra dukan açılanına bir saat 8'den meslep şu dukanlarda çilim satılını edilen kuyarı birele 2 uçdan nereye bakarsan zürümleşmenet. Dip Aşgabatda yaşayan Sinçi Amanmurat Bugayev her bir dukanyň öňündäki çilim nowatlarynyň 100 adama çenli ýetendigini gurrun berdi. Aşgabatyň berkararlyk etrawyna değişli 79-njy dukandan, Bagtyarlyk etrawyna değişli 20-nji dukandan we Türkmen Bakaleýa Döwlet Lomay Bölek Sowda firmasyna değişli 3-nji dukandan çilim satyn alan adamlaryň adatlygyň yerli habarçysyna aýtmagyna görä, bu sowdany kotlarynda çilimiň satygy ortaça 1 ýa-da 1,5 saat dowam etdi. Türkmenistanda durmuşda umuman giňden ulanýan haritlaryň şol sanda çilimiň, un, şeker we ösümlik ýagy ýaly adyk önümleriniň gytçylygy wagtal ýüze çykýar. 2016-njy 2017-nji ýyllarda ýurtdaky iň gyt haritlaryň biri hem çilim bolupdy. Alçylar çilimiň satygynyň ertir hem dowam etjekdigi ýa-da etmejekdigi barada sorandy. Dukan satyjylary bu barada özlerinde hem häzirlikçe anyk maglumatyň ýokdugyny aýdyp jogap berýärler. Bu aralykda Türkmenistanda uzyn nowata durulup ýaşaýjylara çäklendirilen mukdarda satylýan haritlaryň hatarına yeni biri goşuldy. Geçen hepdäniň şenbe gününden başlap döwlet we hususy eýçilikdäki dukanlarda her adama Türkmenistanda öndürilen yarım litrlik Coca-Cola'nyň diňe bir gutusy satylyp başlandy. Ýatladyp geçdik, mundan owul Coca-Cola dukan tekçelerinden bir ay çemesi ýitirim bolupdy. Birine bir kap yarım litrlik kola beriliyor. Onda bahası sokakta çıkarılan 5 manat olunması yiyen bir 2 unun devamının üstüne yine de 1 manat koşturlu 6 manattan patlayalar. Dip Bugayev belledi. Ol hususy eýçilikdäki dukanlarda orset ýaly daşary ýurtlarda öndürilen 1,5 litrlik Coca-Cola önümleriniň bir utusynyň 45 manatdan satylýandygyny ýöne munyň köp maşgalalaryň maddi eliterinden ören ýokurdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Türkmen häkimetleri bu haritlaryň gytçylygy ýa-da onuň sebäpleri barada kelam agy söz aýtman gelýärler. Munyň deregine resmi mediada ýurtda adyk bolçulugynyň üpçün edilendigi, dukan tekçeleriniň dürli näz nymatlar bilen doldygy barada reportajlar görkezilýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýär. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. İstanbullu Türkmenistan migrant denany öldürmekde güman edilýän tapyldy. 18 Ağustos Türk telekanallarına we beýleki media serişlerlerine berilen habara göre İstanbul'un Ataşäher diýen ýerine güman edilýän tapylyp tutsuk edildi. Türkiýanyň Sabah gaziýetyň çap eden maglumatyna görä Türkmenistanyň Abilbek Tanarbergenow bilen aýaly 1 ýyl mundan ol İstanbul'a işlemäge gelipdir. Ol Agaç ustahanasyna işe başlap Ataşäher diýen ýerde hem kirine jaý tutupdyr. Soň öýüniň çykdaýjasyna adaltmak üçin işdeşi Firdawus Sadoğlu we Ekrem Mallayev dağlar bilen burayda yaşapdyr. Oň hojalyklarda işleýän aýaly hepdäniň dynjalş günlerini adamsynyň ýanyna geçiripdir. Aýaly soň adamsyndan mundan welak ýollaşlary bilen burayda ýaşamazlygyny isläpdir. Şeýle sebäpden öýdäkileriň arasynda ýygyderli ýagdaýda dawa turupdyr. Ahyrky goh galmagalla bolsa Firdawus ol aýaly pyçaklap gaçyp gidipdir. Abilbekiň aýalym şol ýerde aradan çykypdyr.
Türkiýanyň Hürriyet gazeti bolsa Türkmenistanyň aýalyň janyna may aýynyň ahyryna kast edilendigini ýatladýar. Beýlik tarapdan türk telekanallary jenayatda güman edilýäniň Istanbulyň polisiýa edarasynyň jaýyndan eli bagly görnüşde äkidilip barylýanyny görkezdi. Türkiýanyň NTV telekanalynyň maglumatyna görä, Istanbul polisiýasynyň jenayat bürosynyň işgärleri bir näçe günlükde Firdawsyň Ata şäherdäki bir awtoparkda gizlenýänini anyklapdyr. Ondan soň geçen hepdäniň ahyryna gurnulan operasiýada hem ol ele salynıpdyr. Telekanalyň habaryna jenayatda güman edilýäniň soragda Abilbek Äpet gogatda daýaw berdi. Her gerek meni ýençýärdi. Özümi goramak üçin pyçagy galgydanda aýalyna degdi. Gaty gorkanym üçin hem gaçyp gitdim görnüşini polisiýa düşünürüş berenini ma'lum edilýär. Azatlyk radiosy bilen anonim ýagdaýda gurrundaş bolan Istanbul polisiýasynyň bir işgäri hem medpuat serişlerine berilen maglumatlaryň dogrudygyny tasdiklady. Polisiýa işgäri Türkmenistanyň migrantlaryň aşa köpdigi we aglawasynyň wizasyz bekanun ýagdaýda sebäpli häli şinli kriminal wakalara ilteşýänini öňe Ol ýöne soňky wagtlarda Türkmenistanlylar bilen baglanyşykly wakalara näme üçindir mediada ýeterlik derejede orun berilmeýändigini hem düşünmeýändigini aýtdy. Ýatlap geçsek Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky çeşmesi 17 awgustda ondan 2 hepde owul awjylar diýen ýerde Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Köýtünag etrafynyň Magdanly şäherçesiniň ýaşaýjysy bolan ýene bir zenanyň giýje öýüniň ýanynda pyçaklanyp öldürilendigini görkezýän video şekili redaksiýamyza iýeripdi. Belläp geçsek ähli şaga garamazdan pyçaklanan Türkmenistanly zenan bilen onuň adamsynyň soňky ykballary barasynda degişli türk we türkmen resmiýetlerine nähilidir bir maglumat almak Azatlyk radiosyny başartmady. Ýöne Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Istanbulda işleýän türkmen migrantlary olaryň Lewap welaýatynyň Köýtünag etrafynyň ýaşaýjysydygyny aýtdylar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündəligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanda mektep muallimlerinin notebook satın almaklary we kompýuter ulanmagy öwrenmekleri talap edilýär. Azatlygyň da şowdaky çeşmesiniň maglumatyna görä bu talap mektep muallimlerinin etrap merkezlerinde geçirilýän usuly amaly okuw maslahatlary mahalynda aýan edildi. Bu maslahatlarda her ýyl owy etrap we şäher ýerlerindäki mekteplerden toplanan muallimler bilen sapak geçmegiň usullary barada tejribe alşylýar. Geçen ýyllardaky maslahatlardan tapawatlykda bu gedek muallimleriň ýeni bir täze maslahaty gelmekden başga hem çykdaja galyandy aýdyldy. Olar mektepde okuw başlanýança şahsy notebook satyn almaly. Mundan öň Balkan welaýatynyň mekteplerinde işleýän muallimleriň bir näçesi Azatlygyň ýerli çeşmesi bilen duşup ýylda geçirilýän usuly amaly okuw maslahatlaryň ozalym güzeranyny zordan aýlaýan muallimler üçin uly çykdaja bolýandygyny, üstesine ol maslahaty hiç bir täze dadyň hem öwredilmeýändigini habar berdiler. Aýdylmagyna görä mekteplerden etrap merkezlerine toplanýan muallimlere bu maslahata gatnaşmak üçin çykarýan çykdajylarynyň öwredine döwletden hiç bir tölek tölenmeýär we netijede ýol harajatlaryny da beýleki çykdajylaryny da olaryň özleri çekmeli bolýar. Muallimleriň ählisi notebook satyn almaga mejbur edilýär. Olary 1 sentýabra çenli notebook satyn aljakdyklary we kompýuter ulanmagy öwrenjekdikleri barada dilhaty ýazdyrýarlar diýip Azatlygyň ýurdun Demirazyk sewitindäki çeşmesi 18 awgustda habar berdi. Elbetde Türkmenistanyň mekteplerinde sapak berýän muallimleriň kompýuter ulanmagy öwrenmekleri baradaky talap täzelik däl we mundan öň gowşan maglumatlarda olaryň toplanyp hakyny töläp öz pullaryny kompýuter sowadyny çykmaga çalışýandyklary habar berilipdi. Emma indi bu talap has çynyrgadylýar. Sebäbi muallimleriň köpüsi kompýuter ulanmagy öz başdak öwrenip bilmedi diýip Aşgabatly Magarev işgäri Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Azatlyk bilen anonim şertde gürleşen Aşgabatly muallimleriň ikisi bir-birinden habarsyz özlerini
dönemde ne şahsa sapak alma ne de kompüter satın alma mümkinçilik bolandygyna, sebäbi maşgallalarynyň uludygyny we aýlyklarynyň zordan güzüran aýlama ýetýändigini gurrun berdiler. Bu mesele daşowudly muallimlary hem degişle. Adatlygyň çeşmesiniň maglumatyna görä daşowudly muallimlaryň tas ählisi 800-den 1100 manat aralygynda aýlyk alýarlar. Bu aýlyk häzirki gymmatçylykda maşgalanyň 15-20 günde iýjek çöregine zordan ýetýär. Munyň üstesine 2 aý bäri aýlyk hem berilmeýär diýip adatlygyň çeşmesi bilen gürleşen daşowudly muallim aýtdy. Munyň üstesine muallimleri her türlü jemaat hojalyk işlerine çäreleri we okuwlary çekýärler we olar goşmaça ýol ady karajatlaryny çekmäge mejbur bolýar. Indi bilim bölüminiň ýolbaşçylarynyň talap edýän notebook kompýuterine pul tapmaly. Näme etjegimi bilemok diýip adynyň aýdylmagyny islemedik muallim aýtdy. Aýdylmagyna görä muallimlaryň satyn almaly notebooklarynyň bahalary iň arzanlary diýilende hem 8000 bilen 15000 manat aralygynda bahalanýar. Bu muallimlaryň eger pul tapsalar ýa karda girseler adyndan 10 ýa-da 18 aýdaky aýlyklarynyň notebook kompýuterlere harçlanmaly boljagyny aňladýar. Mundan başga olar şahsy muallimler tutup kompýuter sapaklaryny hem almaly bolarlar. Şonuň bilen bir wagtda muallimlaryň usuly amaly okuw maslahatlaryna gatnaşan muallimler Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ene taqdim muqaddeslige taqdim Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitaplaryny hem satyn almaly bolupdyr. Olary bu kitaplary sapak geçenlerinde netijeli ulanmagyň usullary öwredilipdir. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk Radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk Radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmardan Golmurady Demirgazyk Awganistandan. Demirgazyk gündügi Awganistanyň Badaxşan we Takhar vilayatlarynyň paýtaxt Kabula barýan 3 tane awtobusy şugun jeňçiler saklady. Awtobusdaky 170 tane ýollagçyny gamon aldy. Bu waka Gündüz vilayatynyň Hanabad atly etrabynyň Nikbay atly sebtinde yüz berdi. Maglumata görä şugun erti ýerden şaýoluň uğruna çykyp elleri yaragly jeňçiler awtobuslary saklapdyr. Şondan soň Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa başlatdy. Onuň netijesinde 150 goly gamon azat edilipdir. 20 gamony jeňçiler goýdurmandyr. Usta 7 sany Taliban höwesçisiniň helak bolandygyny resmiler aýdýarlar. Ýöne Gündüz vilayatynyň vilayat keňeşiniň agzasy deputat Esedullah Sadatyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä İlyasulary Talibandan gamonlaryň boşalmagyny sorapdyr. Hökümet güýçleri bilen Talibanyň arasynda şaýoluň ugrunda çatışyk boldy. Gündüz vilayatynda howpsuzlyk şertleri ýaramadlygynda galýar. Şaýollarda da jeňçiler ýollagçylara wehim salýar. Gündüz vilayatynyň etraplarynyň hemmesinde hem jeňçiler hereket edýär. Gündüz vilayatynda öňem jeňçiler ýollary kesdi. O ýollagçylary gamon alypdy. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlek bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosy habarlar gündeligini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiz. Aqtamyň Milli Howpsuzlyk Keňeşi John Bolton Israýlyň premier ministeri Benjamin Netanyahu bilen Ýerusalimde geçek geprejekde esasy tema Iranyň ýarag programmasy bolar diýer. Bolton 19 awgustda beren beýanatynda Iranyň ýadro programmasy, onuň balistik raketa programmalary global gynçylyklaryň sanawyna iň ýokary orunda durýar diýdi. Netanyahu hem jogap berip Iranyň regiondaky agressiýasyny ýyda serpikdirmek we onuň hiç
açan ýadro ýaragyny edinmeligini kepillendirmek boýunça özüniň hemişe gepleşige garaşyp gelendigini aýtdy. Bolton Iranyň ýadro programmasy barada Prezident Donald Trump'ın administrasiýasyndaky berk tutumlaryň biri hesaplanýar. Trump ýara programmasy we Orta Günnägerdaky jeňçi toporlary goldamak diýany barada Iranyň öz hereketlerini üýtgetmeligini dewamly aýdyp gelýär. We bu barada Tehrana batyş etmegi güýçlendirmegiň ýollaryny aktarýar. Trump Iran bilen dünýäniň güýçli döwletleri arasynda 2015-nji ýylda baglaşylan ýadro geleşiginden may aýynda çekilip, alalaşyk boýunça ýatyrylan sanksiýalary gaýtadan girizdi. Bolton Israila sapar etmezden öň Birleşik Ştatlarda ABC telekanalyna beren interwýusynda özüniň Iranyň Siriýadaky gatnaşyklary hakda Israiliň lideri bilen pikir alşmagy planlaşdyrandygyny ma'lum etdi. Birleşik Ştatlar bilen Israil Siriýada barýan raýat turşunyna Iranyň prezident Bashar al-Asady goldamagyna bütünlüği garşy. Birleşik Ştatlaryň we Israiliň maksady prezident Putin munyň orsiýetin hem maksadydygyny aýtdy. Iranyň ýaragly güýçlerini, Iranly sewişijileri, Iranyň tarapdarlaryny hem Siriýadan hem de Irakdan çykarmak, Iranyň Hezbollah berýän goldawynyň soňuna çykmak diýip Bolton aýtdy. Ol Trump'ın ýadro alaşygyndan çekilip sanksiýalary gaýtadan girizmegi Iranyň ykdysadyetini kyn ýagdaýa saldy. Tehranyň Orta Günnägerda bozgunçlukly işleri amala aşyrmak ukybyny çäklendirdi diýdi. Bolton Ukraina we Jenewada sapar etmekçi. Onun 23. Awgustda Jenewada Ors kärdeşi Nikolay Petroshew bilen duşmagyna garaşylýar. Bolton bilen Putinin hawpsuzlyk kengeşiniň başlygy Petroshewyň duşugy ýylda Trump bilen Putinin arasynda Helsinki'de bolan duşlukdan soňra ilkinji resmi duşlukdur. 2014-nji ýylda Orsiýet Ukrainanyň Krym ýarymadasyny bir kanun özüne birikdirenden soňra Ýewropa Birleşigi Petroshewi özüniň sanksiýalar sanawyna aldy. Birleşik Ştatlar Petroshewyň garşysyna 2018-nji ýylyň aprel aýynda sanksiýa girizdi. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündüligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň. Soğulmaz bahar yağdı, aşıkların şehri